Yurdumdan garaşlyk bayramynyň öňsüresinde paýtagtymyň parahat 7 ýaşaş toplamyna 13 tane dokugatly, täze köp gatly ýaşaş şahlarynyň hemde şäherde täze urulan sergähiň açylyş dawarlary giňden ýaýlanlarly. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni ýurdumyzda adamlaryň bagtyar durmuşda ýaşamak hemde dürüjlikli zähmet çekmek üçin şertleme üçin edilmegen baglanyşykly meselelere hormat prezident bolan paratatly başçylygyna durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Şununla baglanykda ýurdumyzda dörli künjeklerini paýtagtymyzda hemde arkada şäherine ähli amatyklary özüne jemleýän döwri we ýaşaş şahlarynyň ýygydarly gurulyp ulanmagy berilmeli döwlet derejesine ähmiýet berilýär. Şeýlelikde täze jaýlara göçüp gelýän bagtyar maşgalaryň sany ýyl-ýyldan artýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň ýurdumyzyň baş şäherini ösürmek boýunça başyna başlan şäher gurulşyk maksatnamasynyň häzirki wagtda Arkadaly Gahryman Serdarmy tarapyndan üstünlikli amala aşyrylmagy netijesinde Aşgabat dünýäniň iň owadan we ýaşamak üçin amatly şäherleriniň biri hökmüne ikrar edildi. Ýurdumyzda giňden belenirýän bayramçylyklar münasibetli täze binalary hemde desgalary ulanmagy bermek asyrly däbi urulup Türkmenistanyň ägurt uly ykdysady mümkinçiliklerini hemde ýurdumyzyň durmuşynyň ähli uğurlaryny döwlet adam şeýler diýen baş ýürelgäniň binýadyna amala aşyrylýan giň garymly özgertmeleriň netijeleriniň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Munyň özi ýerli gurulşyk kärhanlar tarapyndan paýtagtymyň parahat 7 ýaşaş toplamynda bina edilen döwri we ýaşaş şaýlarynyň mysalyny da aýdyn görmek bolýar. Soňky ýyllarda paýtagtymyň bu künjegi ähli uğurlar boýunça sadaşykly ösüş ýoluna düşdi. Sanlyja wagtyň içinde bu ýerde durmuş maksatly binalan giden toplamy emele geldi. Bu bolsa halkymyzyň bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegi uğruna döwlet derejesinde edilýän tägallanyň ruwaşykly besenýäniňi alamatlanýar. Täze jaýlaryň açylyşy münasibetli gurulan dawran dowamyny ýanlany aýdym sadar adamlaryň bayramçylyk ruhyna hasam berende oturdy. Munyň özi ösüşleň belentiklerini tarap önämli gadam urýan ýurdumyzyň täze taryhy eýýamynyň her bir güniň şahatlykly pursatlar bilen utgaşýanyň nowatdaky beýany öwrüli. Medeniyet we sunudy satlarynyň belent ruhy besenini aýdym sady çykyşlary bu ýerde gurulany dawara öz bolşy bayramçylyk öwüşgüni çaýdy. Ýangynyň aýdymlarda Gahryman Arkadamyň başyny başlan beýik özgertmeleriniň Arkadaly Gahryman Serdarmyň ýol başlygyna durmuşa geçirilmegi netijesinde ýetilen sepketler gadanlyan üstünlikleri öz beýany tapdy. Bu ýerde täze jaýlan gurulşyklaryny Halkta Partiýanyň gurulşykçylary hormat prezident bilen adyndan ýürüýte sowgatlar uşurly. Munyň özi ýurdumyzda asly işlere ykbalyny baglany adamlaryň halal zähmetine döwlet derejesinde ähmiýet berilýändiginiň aýdyn subutnamasyna öwrüli. Gurulşykçylary özleriniň zähmetine berilen baha hemde sowgatlar üçin hormat prezident bilen hemde Gahryman Arkadamyda alkyş sözlerini beýan etdiler. Şeýle olar ýurdumyzda kabul edilen şäher gurulşyk maksatnamasyna kesýetini güzipleri awry bilen ýerine ýetirmek uğruna ähli tägallalaryny we öňerjilikli zähmetlerini gaýgyrmajakdyklaryna inanyrdylar. Dawarda çykyşdanlar häzirki döwrüň türkmen halkynyň bagtyarlygynyň ýurdumyzyň sadaşykly ösüşiniň eýýamyny öwrülenýäni aýratyny bu ýysan şulan belediler. Hemde täze ýaşaş şaýlarynyň dawarly ýagdaýda açylmagynyň mukaddes garaşdyrmagyň 33 ýyllyk bayramynyň öňsüresinde geçirilmegine çuňgur manynyň bardygyny belediler. Täze jaýlara göçüp gelmek bagty meseleden maşgalary döwri we ölen açarlaryny uly hormat bilen kabul edip ýurdumyzyň gülläp ösmegi, halkymyzyň abadan durmuşda ýaşamagy uğruna döwletli işleri durmuşa geçirýän Gahryman Arkadamyda hemde hormatly prezident we hoşallyklaryny beýan etdiler. Soňra dawara gatnaşyjylary täze jaýlarda rahat ýaşamak üçin dördilen şertler bilen tanışdylar. Her jaýda täze göçüp gelen maşgalaryň dogany garnaşlary dowsiýalary ýyglanyp şowhunly bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Şanly waka münasibetli milli desturlar berjay edildi. Täze jaýlarda saçaklary giňden ýadalap jaý toýlar toýlandy. Asırlan dowamyny bolşýary häzirki döwürde milli depde surlamada ruhy medeni köklerini gadimden gelýän maşgala gymmatlyklaryna ıgrarly bolan türkmen halkynyň ýaşaýyş durmuşynyň aýrylmaz böleginde diýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ähli bayramçylyklar şurtanda täze öýlere göçürilip barma münasibetli dawarlarda hem halkymyzyň medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolan gadymy nesilden nesile geçip gelýän öz bolşy depde surlar berjay edilýär. Her biri 54 hemde 36 öýle 9 gatly täze ýaşaýyş şaýlarynyň gurulşygyna hemde ulany enjamlaşdyrylyşynda bedegi işlerini iň häzirki zaman usullaky çözgütler peýdalandy. Giň otoglar bilen ýaşaýyş şaýlarynyň goşmaçy
kömekçi desgalarynyň hem bardygyny bellemek gerek. Öýleň aşganasy, eýwanlary, olaň gurulşyk aýratynlyklary amatlygyň ýokary talaplaryna dogry laýyk gelýär. Desgalan ýanaşgeleri dogry abdanlaşdyrylyp, degişli ýol ulug we inženerçilik tehnik düzümi gözüňde tutulupdyr. Şeýle hem bu ýerde ýaşaýjylan münasip diýen jamaklary hemde wagtlaryny hoş geçirmek üçin hem ähli amatlyklary dogry üpçünedilipdir. Şäheriň binagarlyk keşi bilen bir bütügi sadaşygy emele getiren ýaşaýyş şäher toplumyny seýilge hem dabaraly ýagdaýda açylyp ulanylmagy berilýär. Seýilgäkde çağlaryň we ula adamlaryň göwnüjy diýinjelmeklere wagtlaryny şadyan geçirmek üçin ýokary derejeli amatlyklar düredildi. Munyň özi ýurdumyzyň durly künjeklerini görşýäli, paýtatymyzda durmuş maksady desgalan tasdimlaryň taýýarlanmagyna häzirki zaman talaplaryna laýyk derejede toplumlaryň esasy çemirişliýäniň aýdyň subutnamasyr. Täze seýilgäkde adamlaryň şadlygyna şadlyk goşýan hemde ruhuny götürýän görnüşiň emele gelmegi şäher gurulşyk maksatnamasynyň häzirki döwrüň ruhuny gyzap derejede amala aşyrylýanyny görkezýär. Täze ýaşaýşlaryny göçüp gelen maşgalalar hemde açylış dawratyna gatnaşyjylar halkymyň bagtyar durmuşda ýaşamagy urny edýän ägurt uly aradalar üçin gahrman ykdamda hemde hormatly prezident we sag bolsun aýtdylar.